Sunuwat diýmek näme? Bilýärmisiňiz? Ele alýalarda ýeti keseri, lokko daşyň ähli artyk bölegin ýonyp döredýärler. Ajap eseri. Gahrman arkadağımyzyň aýgytladım, şükür bagşy, mawtym uly, mukamyň syry we beýleki filmler kino sunuwatynyň nusgawy eserlerine öwürilip, türkmen kalgyny, edim gylymny, däp desturlaryny dünýä ýaymakda bahasyna ýetip bolmajak işler bitirdi. Türkmen kino sunuwatynyň güllä besmegine uly goşon Alty Garlyýew, Baba Annanow, Artyk Jallyýew, Ata Döwletow, Hummat Müllük ýaly zehinli kino usatlanmadyň adabraýy bütün dünýäde meşhurdur diýen sözleri milli medeniýetimize we sunawatymyza bolan buýsançyň artdyrýar. Artist. Bu söz diýseň ýakymly söz. Çünki hakyky artist şatlyk şagalan, gaýy hem gam döredip, tomoşaçyny oýlandyryp bilýär. Gece gündüz çekilýän zähmet, ýergintiz geçirilýän türgünleşikler netijesinde emele gelýän keşpler, öz hakyky häsiýetini üýtgedip, başga bir adamyň häsiýetine girmek, bir tebiği zihinin mulaymasa, ansat başartmaya. Sary Garryýew. Bary ýogy şu iki sözüň aňyrsyna giden bir dünýä ýatyr. Öz bolşly, täsin bir dünýä. O dünýä Türkmenistanyň halk artisti Mawtym adynyň döwlet bayragynyň eýesi Sary Garryýewiň dünýäsi. Eger on geçen ýoluny ýeňil bolmadyk akwal mendillerine ser salsaň, durmuşda seýrek gabat gelýän wakalaň bolup geçenligine göz ýetirýär. Geçmiş tarihimizde öz ömrüni sunwata bagyşlap, kämillige ýeten türkmen şahsiýetleri näçe diýseň bar. Olar öz döreden ajaýyp keşpleri bilen bugünkü halkyň hakydatyna baky ýaşaýarlar. Akwal her kime her hili durmuşy peşkeş berýär. Akwalyň dürli öwrümli synaglaryny bilen her birimiz özümize kabul edýäs. Her bir halkyň hakydatyny ýygy oýan zehinleri bolýar. Şo zehinler ýurduň taryhy, halkyň geçmişi bilen aýrylmaz bagly bolup, öz ýaşan döwrüni şöhratlandyrýarlar. Şeýle çyn zehinleň birem türkmen milli sunuwatynyň lehenglerinden, türkmen teatrynyň taryhy basgançaklarynyň ilkinji düýbüni tutujylaryň biri, kino we teatr sunawatymyzyň ösmegine, abraya eýe bolmagyny uly goşon ussat, teatrda, kinoda janlandyran keşplerine ýüregi bilen ýapşan gojalaň keşbini döretmegiň ussady, Türkmenistanyň halk artisti Sary Garryýewdir. Sary Garryýew 1906-njy ýylda Balkan vilayatynyň Gallarbat etrawynyň eteginde ýerleşýän Goç obasyna dünýäge inipdir. Oň kakasy şopon bolupdyr.
Sarı Garryf ýaşlykdan gyýzowany bilen ýetim galýa. Bulary ejesiniň aýallawyny öýlerine alyp gaýdyp terbiýeleýär. Ol Goçobotundaky 4-nji mektebi tamamlanandan soň Aşgabatdaky çağalar internatyna ýerleşdirilipdir. 7-nji sary internatda okap ýören wagtlary ilkinji gedek sahna çykyp "Men gaýratym" diýen goşgutyny okap berjek diýenden muallimler biýigitde üýt köşük halkyň içinden çykan aýratyn zehiniň bardygyna göz ýetiripdirler. Bir 1929-njy ýylda Sary Garryf öňkü Molla Nipes adynyň Türkmen Döwlet Akademik Drama Teatrynyň ýanyndaky teatr studiýasynyň aktýorçuluk hünärini tamamlaýar. Şeýdibem ol Milli Türkmen teatrynyň otumudyň düýbini tutanlar Aman Gulmammedow, Bazar Amanow, Alty Garlyýew, Owlurwan Durduýewa, Suray Muradowa bilen bilelikde Türkmen teatr sahnasyna özüniň döredüjilik işine başlapdyr. Elbetde biz kinofilmlerde Sary Garryfyň ýüz keşbini görýäs. Artiste Zöhre Tahir'da Tahir'in, Şasenem Garyp'da Garyp'ın, Leyli Mecnun'na Mecnun'un keşplerini vermendirler. Rejissörler elmydama artistin daş keşfine, boy syratyna, içki dünýäsine laýyk keşp berýärler. Sary Garryfyň halkyň arasynda ýaýran özü hakyna aýdan şeýlerek degişme şorta sözleri bar. Men kuloklum yelken ýaly, kim maňa seretse ilki bilen burnumy göz düşýär diýip degişýär eken. Hakykatdanam zehinli ustadyň üýtgeşik ýüzlü artist bolan üçin rejissörler hemişe sypatyna laýyk, ýagny gorkokloň, degişgenleň, kyn günlerde durmuşa şatlykly seredip, kynçylyklardan baş alyp çykyp bilýänleň keşplerini beripdirler. Nusgowy eserleri sahnada goýulanyna Sary Garryfa erwe täsirli, betligi diýen içigararaga adamlaryň keşplerini ynanypdyrlar. Mysal üçin oň Zöhre Tahir eserine dogawitdi häsiýeti adam satmak, şo kärininden lezzet alýan Hasan Şuly, Juma eserine Hemra Şuly, Bazar Amanowyň sahnalaşdyran Kemirkör eserine Warryk Batyryň keşfine çykyş edipdir. Bir 1939-njy ýylda Türkmen film kinostudiýasynyň surata düşüren Gysga Göwrümli Ýigidiň ogly atly filmine ýabadan gorkýan, pagta ýyganyna ýalta, ýatak, pagtaň düýbüne gizilenip ýatýan ýigidiň keşfini janlandyrýar. Şo keşpden soň Türkmen film birleşiginiň rejissörleri Sary Garryfy ähli filmlerde surata düşmäge çagyrýarlar. 1944-nji ýylda Meret Atahanowyň Watan gorawyna söwüşip ýören esgerlere niýetlenip surata düşüren Jadyly Dür atly filmine kiçiräk keşp bilen birine çykyş edýär. Sary Garryfyň bu döreden keşfi Türkmen kinosynyň otunyna oň soňky döretçek keşpleriniň ýollaryny açdy. Ol Alty Garlyýew, Gulkşy Gulmuradow, Gulluk Hojaýew, Nurjemal Söýünowa, Suray Muradowa ýaly teatryň sahnasyna eýän meşhurluk gazanan ustad artistler bilen bilelikde şo filmlerde surata düşüpdir.
1948-nji ýylda Ivanov Barkowyň düşüren Ulukdaky gelinlik filminde Sary Garryf Sary atly sürüji oğlunyň keşfini janlandyrýar. 1954-nji ýylda da Çopan oğlu filmi ekrana çykýar. Beylik tutman han kime uruttu tamsa oğlancık. Yine men sana hazır görkezörün. Sen boş kelleň näme hapda pikir edýär? Soň hojaýyny mirap berdi. Beylik tutman han kime uruttu? Hani zibino? Sary Garryfyň türkmen kinosynyň otununa döreden keşipleriniň arasynda Aşyr Aganyň höççetligi filmindäki Aşyr Agasy Aýratyn orny eleýär. Roman Perenstein 1955-nji ýylda şu filmiň edebi esasyny ýazanna Aşyr Agaň keşbine ýörüýte Sary Garryfyň tebigi zekinli täsin aktýordygyny göz öňünde tutup ýazypdyr. Şeýle gülkülü, aýdym sazly, tansly filmde Sary Garryf Şadyýan gojaň keşbini ýerine ýetirýär. Bu filme Aşyr Aganyň höççetligi diýen adyň goýulmagynyň düýp sebäbi östürip ýetişdiren altygyny durmuşa çykaryp başga bir ýere berip göýberesi gelen ok. Filmde oň höççetligini rejissor ustatlyk bilen berip bilip köp taraply aktýordygyny açyk görkezipdir. Bu film hem Sary Garryfa uly üstünlük getiripdir. Sen näme otada gidilip durdyň ha? Geri ber. Gojany görmäge geldiň ha? Gir haýyş edýän utanma. Men mehman geldim namazat. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Kirimden taň saglyk neçe? Ýön kuzy ýaly. Tanaňyz okmy? Belkim siz men kimdigimi undan soňaz. Kambaýyn sürýän begi. Ine bu men şükür awraýym uly. Ýazda mekanizatorlaryň maslahatyna çykyş etdim. Men hatta Aşgabatda da tanaýarlar. Gazancym gaty ogy. Täze jaý gurdum. 6 sıraly priýomnygym bar. Goloýy da satyn aldym. Inni sowadyjy satyn almakçy. Men hemme zadym bar. Diňe gelinim ýok. Aziziň agtyňyz oğuljan Aşyr Aga. Sen näme diýäň o? Bu hakda dilýär bagyny näme hetdetdiň? Men surat göremek. Vay, men nähil bagty şunça ýaşatamam, maňa injalyk ýok. Hey, menim oğuljan saňa berirmi? Sen şunu ömür wakyatynda zakly düşündiňmi? Düşündiňmi? Hatta 100 bota çekiligim bolsa, oğuljan hiç kime bermen. Olan tek ýaz. Olaýam 17 ýaşada. Kedelleşme, olan tek ýaz. Bir 1955-nji ýylda Türkmen film kinostudiýasy çağalar üçin niýetlenen ilkinji Synaw atly filmi surata düşürmäge erişýärler. Bu film ösüp gelýän ýetginjekler çağalar üçin terbiýeçilik ähengine düşürilipdir. İlkinji çalşyrymly durmuşa gadam masýan oradyň başyndan geçýän wakalar hakynda düşürilen filmde ýetginjek orad ökde zehinli surat keşif bolýar. Baş gahryman oradyň atasy Ýagmyr Agaň keşbine Sary Garryf çykyş edýär. 1959-njy ýylda Alty Garlyf öň teatryň sahnasyna sahnalaşdyrylan Aýna atly eserine çeper filmi surata düşüripdir. Bu kino 1930-njy ýyldan wakasyny görüň berýär. Filmde Sary Garryf türkmen teatrynyň ajaýyp artistleriniň uly topary bilen belelikde keşip canlandırıyor. Hay kaynalar aykırı veterim. Hay benim bedem uyarlarım. Bu filmde rejissörün Sary Garryfyň keşip canlandyrşyna göwni ýetip, Hasanna 1965-nji ýylda Alty Garlyf Aýgytlädim eserini ekranlaşdyrmaga girişende, owaň içindäki ýaşuly adam bolan Gannym Agaň keşbini hiç hili kino synawyndan geçirmän onu çağırýar. Sary Garryf bu filmde özüniň durmuşdaky häsiýetini ananlarca oynap bilýär.
Kız, belki karnı olaymasın. Çağışı olsa kim biliyor? Yine gelmiyorsun hadi yaysan. Bu kıyıya ne edip veriyorlar? Ama tapları ne oldu mu daha? Aýytladım filmni surat alyp ýörkäler Altı garly filmiň toýly pursatlaryny suraty düşürmek üçin bir näçe gadan atardypdyr. Ýöne gün öýläni sapýança suraty alyş işleri utormandyr. Garaşyp garaşmady çykan Sara ağa Altı garlyň ýanyna baryp, "Hani Altıcan, toý eden okmy?" diýip sorapdyr. Altı ağa Sara agaň näme diýjek bolýanlygyny düşünüp, "Toy etsegem boljak boli, aynany kime berjegim bilemok" diýipdir. "Ay Altıcan, aynan kime berseň şoňa ber, ýöne basymrak toy etseň bolýar" diýip Sara ağa Altı agaň ýanyndan turup gaýdypdyr. Aýytladım filmi Moskwada tomoşaçylara görkezilende belli rejissor Boris Rysarov Sary garryfy görüp Altı garlyç. Siziň şu filmiňizde Ganny maga diýen artist suraty düşüpdir. Men günnoruň meşhur eseri bolan Müňmürgiýje kitabynyň içinden Alladynyň jadyl çyrasatly ertek filmini suraty düşürmäge girişdim. Meninni näçe berjanyň keşbine çykyş etjek artisti gözläp görün. Sary garryfyň daş keşbi, agras ýüdi, grimsizem tüýs meň diýen keşbime laýyk gelýär diýip oňa şol artistiň gerekdigini aýdypdyr. Şonlukda Türkmenistana gaýdyp gelenden soň Sary garryf bilen Rus rejissöri Boris Rysarov duşup özüne ynanylanyjynyň keşbini çöp döwünýäl ustatlyk bilen ýerine ýetirdi. Sary garryfyň döredönjynyň keşbi filmde esasy şekiliň biri bolýar. Bu film Täjikistandan, Özbekistandan, Russiýadan, şoň bilen bilelikde Türkmenistandan çağırılan zekinli artistler bilen Ördük Bilemediniz. Başka ne hemen? Odunu saltıra versene. Benim etim bir güt getirdi. Hayvan var. Sıktırsan ama ayağını yerden yapar bilmem öyle. 1963-nji ýylda Anatoly Karpukhin çağalar üçin niýetlenen döwranyň başdan geçirenleri adly filmi suraty düşürdi. Filmdäki 3 tany awçyň keşplerine meşhur artistler Durdu Saparov, Akmurat Bäşimow bilen bilelikde şaryň keşfini rejissor Hökman Sary garryf ýerine ýetirer diýipdir. Şu filmdäki 3 tany artist diýsen sağlaşykly oýnapdyrlar. Bulan ýerine ýetiren keşfi diňe bir çağılaň arasynda däl, uly ýaşly tomoşaçylaryň arasynda da uly üstünlükleri eýe bolupdy. Benim yaralandım, benim boşalandım. Gözüm bilen gördüm. Vakım başka kaçakın. Bak bakayım. Ağaçlıktan yana Ankara açıp duruyordu ya.
Bizim yararlanmaz tapırlayıp boşalırmız. Teredin. Neme tam. Teredin ana ağaçtan atıldı dur. Teredin yukarı. Nerede? Teredin yukarı teredin boşacıklar mı? Hala boşanamı da adını dur. Yönü neydi var? Sen tapılarına şükür et. Alman umralacı olur. Yavaşıra. Kulağımı kopardın o. Ay kulağıma basma. Neme şaka dayan. Annemi beyeceğin aç valla. Duruyla bak bu neme. Ne yukarı gitmeme olsan o. Mesela dur ahır. Ay. Dur hani ha. Hani ben bir ayağımı gerdanımı koyayım. Aha şimdi. Dur ben. Sen nesiniz şeydin beni gidecek. Niye? Bıtnacak bolup durur hani. Golüm benim başıma. Annemi tuğlunan o. Durduğunda seni ısıtma tutacağım o. Ay. Ne hayla boşsun ne hayla o. Ya çıksaydın. Ben titrememin tebebi. Gülgünç da yardıma düştü. Ay sen değerledin o. Bunlarla basıva tapan atmış. Ay. Titremeden o. Ay. Vay sıfır. Nereden? Ay. Hani gülkün betefene. Men şunun yaltantı gülkün ömrüm eşten değerlerin. Ağzına niye artık kocan yolla Dur yanımda diyen. Ay. Bana diyen mi? Ay. Aha. Vay. Ora. Kaç. Kaç. Ya. Şu meşik karın sebebi bir iruğu çelek bulur. Ben ölüm ya değil. Değerley. Yürü bu bakıyorsun ne öyle olan içine taklığını yapıyorsun. Ha? Ustad Halipa kino rejissörlüğün birem Muhammed Söynüxanov meniň dostum Melewuş atly kinotun alanna Sarı Garryfa Seýs Sara agan keşbini ananypdyr. Filmiň edebi esasyny görüýte Sarı Garryfyň görgen keşbini özüne laýyklap gödeňinde tutup ýazypdyr. Rejissör Muhammed Söynüxanov bu keşbi hökman Sarı Garryf canlandyrar. Ol filme de öwşün berer, ruhunu götürür diýip şeýle keşbi ustad artist Sarı Garryfa ananypdyr. Doğrudan Sarı Garryf eýen bir näçe kino filmlerde suraty düşüp tejribe toplan artistleň biridir. Meniň dostum Melewuş atly filmde de Sarı Garryf, Durdu Saparov, Akmurat Beýaşimow, Täçwibi Gapurowa, oğullardy Mämmet Kuliýew ýaly belli artistler bilen deň derejede surata düşdi. Mihman birdin qarasym saýlar. Hey Alty. Hey, sen haw. Dileň sakla. Tonaňok. Ulyny kiçiň feýlaňok. Bolşuň näýdi? Siz näme beýdip? Irsaraşyp dursyňyz barym öýüňizde sevişin. Ay sen ol. Dilli ber. Ýene bir gede gaýdýan. Ya men ya şol. Toba. Ha? Bular bizi öýümizde de goýjak gelir. Yazım ilgilik mi? Uy, beşim biten mitin? Menle. Hani? Bunu badım la. An şo bi heppe. Wahy. Meniň iňni oyny desek eder. Meniňçe bolsa entek näme görýän? Men onu yola getir. Men onu yere girenem bala tapar. Meret Atahanow Yigit Madama Yigit atly gülkü degişmä ýorulan kinosyny surata düşürenler bir näçe ýaşullaň gatnaşmagyna Sarı Garryfam şo filme çagyrýar. Sarı Garryfam
filmiň rejissöri Meret Atahanowa saglyk ýagdaýynyň ýokdugy sebäpli inne surata düşüp bilmejegini aýtsa da, ustad artistiň ýygynyň ýürüýte ulogy berip, ýeňil sahnalarda surata düşüripdir. Filmin käbir sahnalaryna artist sırpawlap, kino düşmäge ýagdaý bolman soň, filmin käbir sahnalaryny onsuz surata düşürmeli bolupdyr. Ustad rejissör Meret Atahanow Goý türkmen kinosynyň otunyň taryhyna Sary Garryfyň keşbi ýadygärlik bolup galsyn diýip artisti kän bir kösemän ýaşullyň arasynda durup taknasyny düşüripdir. Aktör bolsa beýleki ýaşullary bilen utgoşup gidýän, ýüzüni göreňden ýadyňda galýan täsin bir keşbi döredipdir. 80 ýaşyndaky tapdan düşen Sary Garryfyň bu filmi on iň soňky suraty düşen kinosy bolup, Sary Garryf 1986-njy ýylda dünýäden ötdi. Bayağı sana gerek kurdu. Her döwrüň özüne münasip zekilli adamlary bolýar. Olar sunugat dünýäsine okkunlyk girip, ýaşaýan zamanasynyň keşfini, adamlaryň köngül meýillerini, ýürek telwaslaryny şöklendirmekde. Ajaýyp hyzmat görkezip, ägirt uly ruhy mirasy nesillere galyryp gidýärler. Tebiği zehilini sunuğu dusadynyň adyny türkmen tomoşaçylarynyň käbiri Sary Ağa diýip tutsa, başga biri Aşyr Ağa, ýene biri bolsa Gannym Ağa diýip tutýar. Tomoşaçylar özüniň söýgüli aktýorunyň adyny kim diýip tutsalaram, biziň gözüňimizde şadyan, daşyna märeke baryny üýşürip, gyzylygyran gülüşdirip oturan türkmen sanyň halk artisti Sary Garryf gözüňimize gelýär. Gurban, geliver de geçiver, sen menen gaty görmäw. Şoň biraz gyzmaly edäpdirn. Diýäňiz näme Aşyr Ağa? Gaty görer ýaly zat ýokla, men ýalňyşypdyryn. Men näde dogry suw tutupdyr. Diýmek ýalňyşyň boýnuňa alýaň da, oňa dedýäň. Sen maňa kulak asy ýalňyşmardyň. Men iş ýüzüne de görkezerin, gurrun ömmererin, hany geç otur. Ýöne men häzir siziň ýanyňyza başga iş bilen geldim. Aýt, o nähili iş? Geç. Aşyr Ağa, maňa siz bilen Oğuljan barada gürleşmek gerek. Näme? Oğuljan barada? Aşyr Ağa, men siziň agtyňyzy söýýän. Olam maňa durmuşa çykmaga razy. Taňa? Vay maňa näme diýersiň? Ýene bir öýlenjek ýigit. Sen entek göwele bolýaň. Sözüm ahyrına seni dinleýän aýa. Seni dinlemek kyn iş ýa, bar git. Men siziň ýanyňyza Oğuljan Ol ýerdim. hemmek şini men ýanyma ýörýär. Ýöne men onu köpden bäri söýýän. Onu hemmek köpden bäri söýýär. Täzelik bolaşyň bar Hiç yere git. gitmen. Gitmelmiň? Gitmen. Onu ýerteri sen gazyk bolla durupdaýdy. Sary Garryf türkmen teatrsyny otunoda, kinosyny otunoda, ölçügsiz goşon, üýt göşük, täsil keşplerde çykyş edip, gülkülü keşpleri bilen türkmen sunuwatyny ýokary götüren artistleriň hataryna münasip orny elýär. Şeýle sunuwat usatlanmadyň ömri we döredijiligi hakda söhbet açyp, onu halk köpçüligimize ýetirmäge, giň ýollar açyp beren medeniýetimiziň hem sunuwatymyzyň hak hossary, türkmen halkynyň milli lideri,
Gahrman arkadağımıza bolan, hormatly prezidentimiz arkadağlı ferdarımıza bolan alkışlanmaz şäksizdir. Bize şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadağımyzyň, hormatly prezidentimiz arkadağly ferdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan döwletli, tutumly işleriniň rawaç bolmagyny biz tüý sürekden arzu edýäs.